Şu ýerde eýýäm haýyşt edip başladylar Myrada Gözden Jambo Jambo diýip her kimiň gowy görýän aýdymlary bu günki gün toýumyzda jemlenen. Meňem bir gowy görýän aýdymym bar. Esasanam duşuşyga gijä galamda şu Myrada Öweziň bir aýdymy ýadyma düşýär. Meň pikirimçe Arslanjanam şol aýdymy ýatlandyr sebäbi biziň durmuşa çykýan gyzymyz paýtagtymyzdan iller maşynly gatnasa duşuşyga Arslanjan samolýotly gatnandyr dogry dälmi? Birden samolýoda gijä galaýsaň kelläňe gelýän birinji aýdym Sen o ýerde Men bu ýerde, men bu ýerde galdym derde, Seni menden almasynlar, goýmasynlar perde, perde. Şol aýdym bilen dowam edýäs Dowam edýäs. toýumyzy poýehili. Hemme myhmanlarymyzam tans meýdançasyna çagyrýas. Hey! Murada boldy, sen o ýerde. Let's go. Poýehili. Nurýady jan, Kamila bagtly boluň! Bagtly boluň! Salam. Näme aglap ýörsüňiz? Gowudyr. Gujaklap düşmeli bärde. Köprä serediň sen kiňim. Fonuňyz köprü bolsun. Твои краса Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Seni tamada onu aýdyn şol aýmaly kelin-a. Seni tamada onu. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, şol gözlere men-ä intizar. Diňe Şeýle gözleri bar, şol gözlere menem intizar. Gowy aýtýaň, ýaman gowy aýtýalar. Tamada bolmaly aýdyş bolaýmaly-la diýip.